يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ey iman getirip mümin bolan adamlar, edaletin üstünde sabit durun. Edaletine riayet kılın. Hudanın rızası üçün şahit bolun, haqqı aydın. Egerçi özüňiziň zererine bolsa da, ya ata enen hilafında bolsa da, ya yaqin garyndaşlaryň aleyhine bolsa da, Huda üçün şahit bolun, haqqyny aşkar edin. Bu eger aleyhine şahit bolunyan bay adam bolsa, ya faqir adam bolsa, pes Allah tebarek ve taala şolary sizden awlaraqdyr. Yani Allah tebarek ve taala şolaryň haýryny isleýändir. Pes nefsin hava hawasyna taby bolup da edaletini elden bermäň. O eger şahit bolanyňyzda diliňizi hakdan öwürüp gysartsaňyz ya bekolli haqqy gizläp şahit bolmakdan ýüz öwürüp şahit bolmasaňyz pes tahqiq Allah tebarek ve taala etýän amellerinizi bilýändir. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Ey iman getirip mümin bolan adamlar, Hudaýa we Hudaýyň Resuluna we Resuluna nazil eden Qur'anyna we odolky nazil eden kitaplaryna iman getirin we imanyňyzda sabit durun. We her kim Hudaýy we Hudaýyň fereştelerini we Hudaýyň nazil eden kitaplaryna we iweren peýgamberlerine we kıyamet gününe inkar edip kafir bolsa, pes tahqiq şu adam nihayetde gumrah boldy. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. Tahqiq ol tor adamlary ki iman getiripdiler, ondan soň kafir bolupdylar, ondan soň ýene iman getiripdiler, ondan soň kafir bolupdylar. Ondan soň köfürlüklerini ziyade edipdiler. Allah tebarek ve taala olaryny magfiret etmez. We şolaryny dogry ýola hidayet etmez. Beşşiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Munafıklara habar verin we gorkudun ki şolar üçin güýçli azap bardyr. Ellezina yettehidunal kafirina awliya'a min dunil mu'minina ayabtaguna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a. Munafıklar ol tor adamlardır ki musulmanlaryny goýup kafirlaryny özlerini dost tutunýardylar. Aya olar kafirlaryň ýanyndan izzet we şerafet talap etýärlermi? İzzetin we şerafetin hemmesi Hudaýyň ýanyndadyr. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Tahqiq Allah tebarek ve taala size Kur'an'da nazil etti. Wagti ki siz Hudaýyň ayetlerine kafir bolunup maskara edilýän halda eşitdiňiz, pes şol maskara etýänler bilen bile şol mecliste oturmaň. Ta şolar başga söze meşgul bolýançalar. Eger şolar bilen şo mecliste otursaňyz, onda siz de şolaryň mislinde bolarsyňyz. Tahqiq Allah tebarek ve taala munafiqlaryny we kafirlaryny cehennemde bir ýerde
cem etdiýändir.